Abaşadaky türkmen studenti Türkmenistana siyasat totalitar diýär. Men Amerikany söýýärin, ýöne meniň ösüşine goşant goşmaly öz ýurdum bar. Men ören watan söýýär adam. Men öz ýurdumy ýyza dolanmak we ösüşe ýardam bermek isleýärin. Türkmenistana siyasat totalitar. Bu sözler Abaşada ýokary bilim alýan Türkmenistanly student Bossan Avdiýewa degişli. 14-nji maýda Abaşanyň Wyoming ştatynyň Powell şäheriniň yerli neşiri Powell Tribune şäherdäki Northwest College'ne ýokary bilim alýan Türkmenistanly student Bossan Avdiýewanyň Abaşa we Türkmenistan tejribeleri barada makala çap etdi. Türkmenistanly student Northwest College'ni azatlyk öwrenýär we öwredýär ady bilen çap edilen makalada türkmen studentiniň Türkmenistanyň gaýdyşy, Abaşadaky durmuşy barada, şeýle-de onuň türkmen siýasaty we ýaşaýyş medeniýeti baradaky garaýşlaryna hemde Türkmenistanyň gender deňligi babatynaky tanqidi belliklerine orun berildi. Men bu ýeri söýýärin, bu ýer meniň öz başdak bolan ýerimdir. Bu ýer meniň özümi tapan ýerimdir diýip neşeri türkmen talibynyň sözlerini getirýär. Abaşada ispan dili we halkara gatnaşyklary uğru boýunça bilim alan Sakar Çägeli student kollejiň studentler senatyna başlyklygy çenli saýlanypdyr. Türkmenistanly aýallaryň öz başdaklygyny gazanýan kesgitli ýaşy ýok. Olar durmuşa çökýän çağlar öz maşgalalaryna tabin bolmaly. Ondan soň olar adamsyna boyun egmeli. Aýallar üçin komendant sagat agşam sagat 6-da başlanýar. Abdiýewa aýallardan şol wagtda öýde bolmagy talap edýän şeýle kanunyň iş ýüzünde ýokdugyny, ýöne bu talaplara boyun bolmak üçin olaryň güýçlü jemgyýetçilik basyşyna sebäpdar bolýanlyklaryny aýtdy diýip neşir Amerikan auditoriýasyna Türkmenistan barada maglumat berýär. Türkmenistanyň siýasat totalitar diýip neşir türkmen talibynyň sözlerini sitirleýär. Bu makala efir üçin taýýarlanýan wagty Azatlyk radiosy Abaşadaky Türkmenistanly studentden interwiu haýyş edip onuň bilen söhbetdeşlik geçirmäge synanşýardy. Türkmen studentiniň öz ýurdundaky syýasy diýdimdorluk barada beýan eden açaçan bellikleri, daşary ýurtlarda ýaşaýan birnäçe Türkmenistanlynyň raýat işçiligini gazanýan wagtlaryna, olaryň öz ýurdundaky syýasy häkimiýeti açaçan tanqid edip, kiçigirim protest çärelerini gurnaýan wagtlaryna hem de internet giňişligine ýek tüken bolsa öz raýat pozisiýalaryny beýan etmäge girişýän wagtlaryna gawat gelýär. Öz edegine ýek ýarym janlanýan raýat işçiligi Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň hassa ýetileşýän pursatyny 2019-njy ýylyň ýanwaryna ondan ozal halka mowt berilen duýduň, suwuň, gazyň we elektrik energiýasynyň üpçünçiliginiň töleýli görnüşe geçilmeginiň ýa-da galy berse-de Türkmenistanyň häkimetleriň ne global koronavirus pandemiýasyny, ne de ýurdun günnäger sebäplerine bolan hem de adam pidalaryna getiren tebigy betbagtçylygy resmi ýagdaýda açaçan boyun alyp olar boýunça jogapkärçiligi öz üstüne almaýan wagtlaryna gawat gelýär.